Assalamu alaykum izleyijiler. Selçukluların istişarlığı hakkındaki videomuzun 4-nji bölümi bolan soňky bölümini siziň dikkatiňize götürýäris. Sultan Sanjar Selçukluların arasyndaky tagt dawalarynyň peýdalanyp, halifligi syýasy taýdan güýçlendirmek isleýän Halif Müsterşid Billahiň we ogly Raşid Billahiň täsirlerini pes etmekde uly rol oýnaýar. Ol Gaznanlar täzeden beýik Seljuk döwletini birikdirýär. Emma butparaz gara Hytaýlylaryň maberennahyr eýelemeginiň öňüni alyp bilmeýär. Sultan Sanjar 20 ýyl häkim, 40 ýyl sultan bolup, jemi 60 ýyla ýakyn hökümdar bolýar. Ol hökümdarlygynyň soňky ýyllaryny, ýagny miladi 1153-nji ýylyň aprel aýyny öz kowmy ogudlary jezalandyrmak üçin eden ýörüşini ýeňilýär we 3 ýyllap olaryň elinde ýetirlikde bolýar. Sultan Sanjar 551-nji ýylyň Ramazan aýyny, ýagny miladi 1156-njy ýylyň oktyabr-noýabr aýlaryny ýetirlikden halas bolýar we köp wagt geçmänkäde 552-nji ýylyň Rebi'l-Evvel aýynyň 14 ýa-da 24-nü dünýeden aýtýar. Sultan Sanjaryň ölümünden soňra beýik Seljuk döwleti taryhyň sahypalaryny syňýar. Onun döwründe döwlet dolandyrylşy iň kämil derejesine ýetýär. Sultan Sanjar Sultan Malik Şah bilen deň derejede nusgalyk hökümdar hökmüne tanalýar. Döwlet dolandyrylşy bilen baglanyşykly işlenilip düzülen resmi düzgün kadalaryň köpüsi bu döwre degişlidir. Keçi Aziýanyň derwedelerini türkü kowumlara açyp beren Seljuklardyr. Mongol döwrüniň käbir taryhçylary Mongollaryň Keçi Aziýa Oğuz türkleriniň açan derwedesinden girendiklerini ýazýarlar. Seljuklaryň saýasynda Oğuzlar Anadoluýy watan edinýärler. Şol döwürler Bizansiýa imperiýasy Gündogor we Günorta Gündogor Anadoluýy musulmanlardan alyp, serhetlerini Gündogorda Arpa çaýyny, Günortada Siriýada Klaske şäherinden hem aňyrlara çenli giňeldipdi we onuň Siriýanyň galan bölegi bilen Misri basyp almak howpy awanýardy. Emma Seljuklaryň saýasynda bu howp bütünlüği aradan aýrylýar. Seljuk hökümetiniň ýola goýan syýasy durnuklylygyň, adalatly dolandyrylşyň netijesinde olaryň häkimiýeti aslyndaky Eýran, Irak, Siriýa we Anadolu sewetleri sosial we ykdysady taýdan galkynýar. Anadoluýynyň islam dünýäsine birikdirilmegi hemde Seljuklaryň alyp baran sowda ykdysady syýasatynyň täsiri bilen Gara deňiziň demir gadygyndaky ýurtlaryň sowda ýollary açylýar we beýik ýüpek ýolunyň sowdasy pajarlap ösýär. Anadoludan, Horasandan we Irak ajeminiň Kirmana gelen kerwenler harytlaryny Kirmanyň portlarynyň Hindistany, Hytaýa we beýleki ýurtlara akýarlar. Mundan başga da Seljuklaryň saýasynda sünnilik Eýran sewetlerini giň ýerimde ýaýylyp esasy mezhebe urulýar. Seljuklar durly şäherlerde medreseler gurup, alimlara uly hormat goýupdyrlar. Olary her tarapdan gollap, ilmiň, medeniýetiň ösmegine uly rol oýnapdyrlar. İbnül Esir Seljuk sultanlarynyň ölümi bilen baglanyşykly seljerme berenini, olary taryplap öwgüli sözler aýdýar. Kirman taryhyny ýazan Eftaruddin Ebu Hamid Seljuk nesilşalygyny Hanedany Mübarek, ýagny Mübarek maşgala diýip baha berenden soňra şeýle diýýär. Gojalan dünýä olaryň baýdaklarynyň pasardamagy bilen täzeden ýigdeldi. Dünýä ekinzarlygy olaryň döwründe iň hasylly görnüşdi hajarlady. Zahuruddin Nişaburi, Muhammed bin Ali Erravenni, Reşiduddin Fazlullah,
Hamdullah el-Mustawfi ýaly alymlar hem eserlerine Seljuklary öwýärler. Hamdullah el-Mustawfi İslam döwletlerini dolandyran nesilşalyklaryň her biriniň bir näçe aýyp hereketleriniň bolandygyny, emma Seljuk başgalasynyň bu aýyplardan daş durandygyny, olaryň güýçli, imanly, haýyr-sahawatly, halkyna merhemetli bolandyklaryny beýan etýär. Döwrümüziň meşhur akademiklerinden Stephen Frederick Starhem Seljuklar barada özüniň Lost Enlightenment, Central Asia's Golden Age, From the Arab Conquest to Tamerlane, ýagny ýitirilen aýdyňlyk, Arap fetihlerinden Temirleňeçenli Orta Aziýanyň altyn çagy atly kitabyny şeýle belläp geçýär. Seljuklaryň üstünlikli bolmaklarynyň syry nämedeki eýsem? Bir tarapdan seredilenne bu üstünlüğe yetmäge içergi beren sebäpleriň biri öz başlaryna erkin gezip beren oguzlaryň garadan gaýtmazak gaýdusuz häsiýetleri bolsa gerek. Has ýyly ýerleri ýurt tutunmagyň gözleginde bolan oguzlar täze ýerleri fethetmek bawatyny hyjulu we başarnyklydylar. Ýöne ýokarda agdalandan has täsirli sebäpler hem bardy. Ol hem mundan ozal talaňçy hemde zalim gazmanlaryň gol astyndaky iller, olaryň ýerine Seljuklary has adyl adamlar hökmünde bagyrlaryna basdylar. Orta Aziýadaky we Eýrandaky sünni baştutanlar hem esasy akymy sünni inanjyna ýerýän Seljuklary bir agyldan golladylar. Çünki bu beýgelýän täze güýç Şayi dinastiýalaryny, ýagny hanlyklaryny durdurup we İsmaillik ýaly radikal mezhepçilere garşy durup biler diýip çakladylar. Ýene bir möhüm sebäp bolsa, Orta Aziýanyň günwatar sebitlerini ele geçiren oguzlaryň eýelen şäherleriniň daşyny çarwa durmuşyna dowam edýändikleri bolsa gerek. Çarwa durmuşyna dowam edýändikleri sebäpli eýelen şäherlerini we şäheriň ykdysady durmuşyny öz ýylnyň erkine goýýardylar we yerli ketgudalaryň elinden almadylar. Seljuklar nesilşalygynyň sultanlary, olaryň ýeňişleri hemde galdyran miraslary bilen doly Seljuklar nesilşalygy atly taryhy syýahatymyzy şu video bilen jemleýäris. Seljuklaryň haýran galdyrjy taryhyny bilelikde gördük we diňledik we ata-babalarymyzyň galdyran nusguluk taryhyny ýene bir gezek şaýat bolduk. Beýik biri bar, olardan razy bolsun.